İçiniz gısanna YouTube'a girin. Gözlüğe yazın siz gızıklı alem. Videolar tesirli, sıptırman birin. Siz üçün işleyäs bu şemme ma'lum. Gızıklı alem. YouTube ulgamynyň türkmen kanallarının içinde en gızıklısı, en tesirlisi, en şöwleňli videolar bu kanaldan tapıp bilersiniz. Siz bu yerde aydımçıların en täze çıkaran aydımlarını, olar bilen bagly bolan käbir gyzykly pursatlary görüp bilersiniz. Bundan başka da bizim kanalımız sizin gonuňuzy açmak üçin değişmeleri, yomoklary, yetiş orta sözleri, gülkülü, gyzykly wakalary hem ködürleýär. Bizim kanalımıza agza bolan adam hiç kaçan ökünmez. Çünkü bu yerde olar gyzyklandyryp biläjek hikayalar hem bar. Kadırlı tomoşaçılar, sizi hem Gyzykly Alem kanalyna agza bolmaga çağırýarys. Bu kanal sizin gonuňuzy açmak üçin, size ruh lezzet paýlamak üçin döredildi. Bizim kanalımız bilen ýakyn ara gatnaşykda bolun. Biz diňe sizin üçin işleýäris. Gyzykly Alem, biz sizin bilen. Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Mommaga. Koşaş ne amol mommaga vay. İşlep görmüm canım sandım bu. Men sana salam berem oğa. Ha, bunda sen kime salam veriyorsun şu an? Men de bu dinleyijilerimize salam berýän. O nereden dinleyicilerim o? Ene mommaga öz habaryň bardyr diýen aýdyp atyrdım sana. Hemen bana aydıkmışsın sen. Ne bana aydıkmışsın sen. Ay mommaga sen derrew kızı var ya. Ben sana kızar ya alıp geçmi. Al güýmeniň atly gepleşiň ilkinji sanyny düşürmelipdim mommaga bilen okmaýdan. Yazmadyş. Haranam düşürýär mı? Şu an şoňa başladym da mommaga. Sen geldiň men şu an sen geleriňe garaş otyrdım da. Vay, bolmanım sen iş süresin yok mu? Ay mommaga sana da öwünlýsen. Doğrudan. Bolya mommaga bolya. Kaharlama. Koşaş mommaga. Hani içip gurlaşıp güýmenip duranmyzdan gepleşigimize başlaly. Dinleyijilerimiz garaşyp oturandyr. Hanana başlaly mommaga. Salam hormatly dinleyijiler. Siziň ýüregiňiziň gysmazlygyny isläp, Benim atly gepleşigimizin ilkinji sanyna başlaýarys. siz bu gepleşigi boş wagtyňyz dinleseňiz, Ýüregimiz gysmaz. onda näme? Güýmenim. Mommaga diýän ha. Şu gepleşigimiziň ilkinji sanyny değişmeler toplumyndan başlaýsak näje? Ay başlaýaly. Onda näme? Gepleşigimizde değişmeler toplumy. Bir garyp adam bir baýa düşün gurrun var ya. Gece düşümde ikimiz samalyotdan bökmeýärmişik baýaga. Sene suwly çukura. Benim tezekli çukura kaçtım. Bay on versi bolan bolup. Hey, Romya'nın formalı da o. Diyen. Onda garip gülüp. Bayağı, bak bayağı iyi. Dinlesene bayağı. Çukurdan çıkıp ikimiz birbirimiz yalap temizleyemiştik diye. Ha? Üç tane sinek dost olup dur. Bir gün bular
Hersi öz günü özü görmeşe edipdirler we bir aydan duşuşors diýip wadalaşypdyrlar. Üç dostun hersi bir ýana uçypdyr. Bir aydan üçüsi hem bellenen yere gelipdir. Biri semräpdir, biri horlanypdyr. Turkuny üt götmedik seňek. Näme bilen ütkepsiňiz? Kim nerede ýaşady? Diýipdir. Semrän seňek. Mene bay maşgalada oldum. Men gonan naharym şo duruşnozdyň ýarlar. Menem hezil etip ýadım. Diýipdir. Horlanan seňek bolsa zordan gurläpdir. Mene apşaga düşdüm. Nahardyň nire talipler nahardan çıkarıp beni soruyorlar. Bir gün bir Türkmen merkez bazara laş kalmaga barýar. Görse satıcı ors eken. Ýanky Türkmen orsça gurlap bilmän eline yumurta alypdyr daninim. Gide yego mama Diýipdir. Bir motosikletli adam serçe kakıptır. Özünden giden serçeni öye getirip kapasa salıp su içerek koyuptır. Serçe özüne gelip daş toğruğuna karap şeýle diýipdir. Ey be! Men motosikletli adamı kakıp öldürüp türme düşüp durno. Ha, ana seret, yırlısın ya. Ne marzuun olsa edver şu vakit. Oho! Men senin maňa öýlenmegini isleýän. Seret, izine sün ya. Nämçin okaňy? Ýene-de ikili gallym. Okumakda gölen ýok. Ha intega gölenin wardygyny bir ýa eşitjek zogum. Diýip mollum okuwça käýnýär. Okuwçy. Bilýän, ýollaş mollum. Ýöne onna da riska wad etmäýin näi. Bir çopan Aşgabat'a gitmek için samolyoda minjek golýarmyş. Eline de bir semiz goýun aeroportda. Ýaşuly, bu goýun nere alyp barýaň? Samolyoda goýun salmak bolanok. Ay inim, bu goýun näl ho, bu para peşkeş. Goýun bolsa Aşgabatda, institutda goýar. Bir garyýurak adam gamgyn halda çaýyny siz oturanmyş. Dosty gelip ondan nämçin beýle gamgyndygyny soraýar. Ýanky gamgyn adamam gelinin gowrullygyny aýdýar. Dosty, muňa näme gynanýan gowzada?
Hälki gamgyny adam. Sen düşünüň, men gelinim birinci sapar gowraly bolanda iki dost ýen kitap okap oturdy we iki oglumuz boldy. İkinci sapar gowraly bolanda 3 müşkatyor diýen kitap okaýardy we 3 oglumuz boldy. Häzir bolsa 40 garakçylar diýen kitap okaýar boldy. Ýigit bilen gyz aýlanyp ýören eken. Gyz birden ýanky ýigidi gujaklap. Edilim, sen maňa bir zat aýt. Bütün bedenim titresin. Diýipdir. Ýanky ýigidim Arkaňa seret. Aýna. Kakaň dur. diýipdir. Gyzyň ýanyna gowurýan ýigidi gelip. Ýör. Kino bilet aldım. Gittik. Gyz, Eski hatarlardanmy? ýigit, Ya birinci hatardan. gyz. Uf, yine kino görýäsmi? Bir oglan köçä çykyp gyýgyryp başlapdyr. Men hemme adamdan ayrıldım. Başkalarımdan, dostlarımdan, saygılı gyýdymdan. Bir adam gelip, Oho. Ne mollinim? ağam, agendi işlemen galdy diýenmişim. Beşinci sınıf oğlandan 3-nji sınıf gyza hat gelýär. Bugün stadiona gel. Öpüşeriz. Gyzam jogap ýazypdyr. Diňe öpüşmek niýetiň bar bolsa, oňal niýetini birinji sınıfdakylara ýazay. Men kellem agyrtma. Ata-enesi oğlunu giyindirip, eline gül verip, birinci sınıfa mektebe uğradıptırlar. Oğlunun gaýdyp gelmegi bilen ikisem oğlunu soraga tutupdyr. Hani ayt. Mektep saňa makul bolmy? Oğlan papkany bir gapdyla zyňyp. Näme üçin meni gülertany jenne koýan diýip alladyňyz? Oku 11 ýyl ekene. Bir gün Tokoyda obýawleniýa asyp goýupdyrlar. Tokoyuň paçasy şiirin gyzy ýetişipdir. Kimde kim Tokoyuň ortasyndaky iň ulu agajyň üstünden böküp ölmän galsa, şol haýwana gyzyny berjekmiş. Hemme haýwan hawary eşitip agaja dyrmaşyp barýar diýe. Aşagda şiir bilen gyzy garaşyp dur diýe. Bir sagat garaşýarlar, hiç kim bökenok. 2 saat garaşýarlar, ýene de şo ýagdaý, ondan soň şiir. Kızım. Yer gaýdalay. Hiç kim bökjekän öýdýär. Diýip gaýtjak wagty ýokardan bir gara zat görnýär. Ol ýere batly düşýär. Görseler aý eken, ýerinden turup
Yine ağaca durmuş var ya diye. Şiir aya. Ay, kızım senki. Yine var ya. Deme yeni bökçük mü? Dize ay. Hazır karış. Şu iteklerini vur kaydayın la diyemiş. İçkili sürücü avariya düşüp köp sanlı dövükler bilen keselhanada ağır yatırmış. Sürücü özüne gelen son kayışnik ondan sonra gece. Ne dua var ya düşünme mene hayran. Başın yok. Açıklık yer, boş yol. O ne edip avar yettiniz siz o maşininizi? Özüm hem düşünem oklay şona. Al kaynı gidip var ya nari. Hiç kim azarım yok. Merdenem salbalar öňümü kesip yollan geçip uğradılar ha. Onun birisi yollan geçip yetişmediler. Uzak wagtlyk golaşykdan soň Gaýyşnik saklan sürüjüsine şeýle diýe. Da, qolaşyk gyzykly boldy. Eger sen sebäbini düşündirseň, prawaňy alman, diňe ştraf bilen oňoýun. Sürüjü, 3 hepde mundan ayalym bilen aýrylşdym we ol bir gaýyşnik bilen gitdi. Siziň patrol maşynyňyzy görenimde aýalymy izine berjekmi kaňyz öýdüp pikir edip durýar. Burun bir yaşlı adam Düşman balı bezet diýär men sana. Näme bezet mamma? Näme bezet? Näme? Wagtyň dol, göremokmy? Uy, doğrudur mamma. Şuna gowy atlatyň ay. Menem degişim aýdyp şunu gyzyk gidip durýar. Aýtýana men bolmasam sen iş götürýärsiň. Ýokla häle aýdypdym men gepleşiň başynda da. Ay polýalay mamma. Hani beýip ýankalaşyp durmalym. Hawa dinleýijilerimiz, siz näme etdiňiz? Heýür güýmendiňizmi? Biziň gepleşigimizi dinläp. Ýöne çynyňyzy aýdyň. Ýazyp durun. Jaň edip durun. Yazmak için saytımıza onu daýanýarsyňyzlar. Muho 27 nokot spasis nokot ru. Jaňa medaýyň. 863 49 88 99. Ýa-da 868 32 13 33. Şu gepleşigi taýýarlap size ýetiren Muhammed Murat Orazow. Gepleşiklerimizin indik sanna çenli. Hoş, sağ olun.